Rusiýanyň opposision aktivistleri tarapyndan ýaýradylan hasabatda Moskwanyň Günnor Ukrainadaky separatist gowdalaňlary gollamak üçin 53 milliarddan gowrak rubl sarp edenligi bellenýär. Şeýle-de gürrüň gidýän sebitde adynyň 220 rus eskeriniň helak bolandygyny talýar. Bu hasabatyň mazmuny barada kärdeşim Gözel Has giňişlik maglumat berýär. Canna kast edilip öldürülen opozisiyon lideri Boris Nemtsowyň başlayan barlyklaryna esaslanýyp taýýarlanan hasabata göre ortaýyň 200-den gowrak harbisi gündogor Ukrainadaky söwüşlerde wepat bolupdyr. Bu sanlar ortaýyň Ukrainadaky konfliktde goşulmagy barada köp wagt bäri garaşylan hasabatda üste açylan esasy maglumatlaryň biridir. Nemtsowyň öldürilmeginden soň onuň ýaranlary tarapyndan taýýarlanan bu hasabat 10-njy maýda köpçülige hödürlendi. Putin uruş diýilip adlandyrılan bu hasabatda adından 150 ortaýat harbisiniň 2014-nji ýylyň awgust aýynda Ukrainanyň hökümet güýçleri bilen söwüşlerde ölenligi ýene 70 etkeriň şol sanda Ivanovo şäherinden 17 desantçynyň ýanwar we fevral aýlarynda Debaltsevo şäherindäki söwüşlerde wepat bolanlygy aýdylýar. 2014-nji ýylda öldürilenleriň garyndaşlaryndan bu meseleni köpçülükde gozgamazlyk barada dil hatalalyp olara hökümet tarapyndan 2 million rubl möçberde pul berildi diýip hasabatda şeýle-de bellenişine göre şoňa meňdeş kompensasiýa şu ýyl wepat bolan ýetkerleriň maşgalalaryna hem hödürlenipdir, emma tölenmändir. Şeýle-de 64 sahypalyk bu hasabatda aýdylyşyna göre ortaýyň harby gullukçylary Ukraina iýerilmekden öň harby gullukdan çykmaga mejbur edilipdir. Bu ortaýat hökümetine özüniň konfliktde goşulşanlygyny ýaşyrmaga mümkinçilik berýär. Prezident Vladimir Putin we ortaýyň harbileri ortaýat goşunlarynyň Ukrainadaky söwüşlere gatnaşýanlygyny ýetigderler edip gelýärler. Gatnaşýanlaryň bolsa öz başlyk baran ortaýatlylerdigini aýdýarlar. Biziň maksadymys Kremliň Ukrainanyň siýasatyna goşulýanlygy we iki halkyň arasynda uruşa sebäp bolýanlygy barada hakykaty aýtmakdyr diýip hasabatyň girişinde aýdylýar. Kiýew we NATO Ukrainanyň hökümet güýçleriniň we ortaýatçy separatistleriň arasyndaky konfliktde ortaýatyň harby taýdan göni goşulýanlygyny subut edýän takyk delilleriň bardygyny aýdýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatyna görä gündogor Ukrainadaky söwüşler zerarly regionda 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 6100-den gowrak adam wepat bolupdyr. Nemtsowyň hasabaty 11 bölege bölünýär we ortaýyň Ukraina babatynda umumy siýasatyna degişli maglumatlary, ýagny propagandanyň ulanylmagyna, Kremliň anneks edilmegine we 2014-nji ýylyň iýul aýynda gündogor Ukrainanyň howa geňişliginde Malaziýa howa ýollarynyň ýolagçy uçarynyň urulup ýere gaçyrylmagyna degişli maglumatlary öz için alýar. Ortaýyň öňkü vitse-premieri ýa-ni hökümetiň ýeti tanqidçisi bolan Boris Nemtsov hasabatyň üstünde işleýän wagtynda 27 fevralda Moskwada atylyp öldürilipdi. Nemtsowyň dostlary we Parnas opozisiýon syýasy partiýasyndaky kärdeşleri onuň toplan maglumatlarynyň derňewçiler tarapyndan alynmagynyň we ençeme çeşmäniň geplemekden boyun gaçyrmagyna garamazdan hasabatyň üstündäki işi dowam etdirdiler. Şeýle-de Nemtsowyň hasabatynda ortaýyň Ukrainadaky urşa 53 milliard rubl mukdarda pul sarp edenligi we gündogor Ukrainadan gaçyp çykan bozgunlary oldamak üçin ýene 80 milliard rubl möçberde puly sarp edenligi aýdylýar. Hasabatyň ykdysady bölegi ykdysadyýetçi Ortaýyň Merkezi Bankynyň başlygynyň öňkü orunbasary Sergey Aleksashenko tarapyndan taýýarlandy. Hasabat internetde yerleşdirildi we onuň 2000-den ibarat deslapky bölegi çapdan çykaryldy. Guramaçylar ýakyn geljekde hasabaty has köp san bilen çap etmäge we erkin ýaýratmaga umyt baglaýarlar. Kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde goňşy Awganistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif ýurdun harby we jemgyýetçilik puwdaklary boýunça ýokary derejeli liderleri serhedin iki tarapynda hem söwüşýän söwüşçülere garşy görüşmek boýunça iki goňşy ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygy güýçlendirmek ugrundaky möhüm gepleşikleri geçirmek üçin Kabula bardylar. Bu barada Pakistanyň medeniýet serişdeleri habar berýär. Pakistanyň delegasiýasynyň arasynda ýurdun armiýasynyň başlygy general Rahil Rashid we Pakistanyň Gidlin gullugynyň başlygy general Rizwan Akhtar daglar bar. Bu barada Kaula Kawaçymy Şamerdan Gulmuradynyň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelikde dinläliň. Pakistan'ın Premier Ministeri Muhammed Nawaz Sharif ýokary derejeli döwlet delegasiýasyny ýol başçylyk edip bir günlük resmi sapar bilen Kabula geldi. Premier Minister Nawaz Sharif Prezident Ashraf Ghani
we Awgan Milli Bitewi hökümetiniň baş wezifesini ýerine ýetirji Abdulla bilen duşuşdy. Pakistanyň Kabuldaky ilçihanasynyň ma'lum etmegine görä, Pakistanyň premier ministeriniň bu sapary prezident Ganinyň çakylygy boýunça amala aşyryldy. Bu iki ýurduň arasynda ykdysady we syýasy hyzmatdaşlygy üstürmek boýunça ýol başçylaryň arasynda gurrun edilendigini Awganistanyň prezident idarasy habar berdi. Duşuklardan sonra prezident Gani bilen premier minister Nawaz Şerif matbuat konferensiýasyny geçirdi. Awganistanyň dürli regionda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda uruşyň dowam edýändigini prezident Gani ödeden çykyşynda aýtdy. Awganistanda dowam edýän dartgyllygyň goňşulara da öz yaramaz täsirini ýetirjekdigini prezident Gani belläp geçdi. Terrorizmden Pakistanam jepa çekýär. Şonuň üçin Pakistan bilen Awganistan jeňçilere garşy bilelikde görüşmelidir. Regionda asudalyk boýunça iki ýurt bilelikde çäre görmelidir. Awganistan bilen Pakistanyň gelejegi rewşendir. Çünki Pakistan bilen Awganistan Aziýanyň muhim territoriýasynda ýerleşýär diýip prezident Gani aýdýar. در تمام نقاط افغانستان ضد ما اعلان جنگ شده که ما خواستارش نبودیم. Pakistan resmileri ýygy-ýygydan Awganistana sapar edip başlady. Geçen hepde Pakistanyň öňkü prezidenti hem öňkü premier ministeri Kabulda saparda boldy. Pakistan armiýasynyň razwedka gullugynyň başlygynyň hem geçen hepdeniň dowamında Kabula gelip prezident Gani bilen sirli duşandygy Awgan mediasyna sızdy. Premier minister Nawaz Şerifiň şu gün 10-njy maýda Kabula eden saparynda hem Pakistan armiýasynyň baş ştabynyň başlygy we Pakistan hökümetiniň daşary gatnaşyk o hopsuzlyk meselesi boýunça maslahatçysam oňa ýoldaşlyk etdi. Awganistanda asudalygy ornaşdyrmak boýunça Pakistanyň hyzmatdaşlyk etmäge taýindigini premier minister Nawaz Şerif aýtdy. Awganistanda jeňçileriň öz hüjümine dowam etdirýändigini ol gynanç bildirdi. Premier ministeriň aýdysyça iki ýurduň terroristlere garşy bilelikde görüşmegi planlaşdyrylýar. Awgan güýçleri bilen Pakistan armiýasy serhetge kada jeňçilere garşy harby operasiýa geçirer. Awganistanyň düşmany Pakistanyň düşmanydyr. Pakistan Awganistanyň içki meselesine goşulmaýar. Ýöne parahatçylyk boýunça gepleşiklerin geçirilmek üçin ýardam etmäge Pakistan taýýar diýip Nawaz Şerif aýdýar. Pakistan, peaceful and stable Afghanistan, that its enemies of Afghanistan cannot be friends of Pakistan. Jeňçileriň Pakistandan Awganistana geçýändigini Awgan resmileri ýygyderli nygtap gelýär. Daşary ýurtly jeňçileriň Pakistandan Awganistana geçmegi bilen Demirgazga Awganistanda hem soňky günlerde howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşandygyny resmiler öňe sürýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň başlygynyň orunmasary senator İzzetýaryň aýdyşyna garanda Pakistan Awgan meselesiniň çözgüdi boýunça dürüst çemeleşmelidir. Terrorizme garşy görüşde ıgrarly bolmalydyr. Emma Pakistan Awganistan marada ikiyüzli siýasat ýöretýär. Şunu Awgan resmileriniň bilmesi gerek diýip İzzetýar aýtdy. پاکستان افغانستان صادقانه برخورد بکنه در رابطه با تروریسم، در رابطه با طالب و دولت مردان. Soňky günlerde Pakistan bilen Awganistanyň gatnaşygy gowlaşdy. Pakistan talep toparyny Awgan hökümeti bilen ılalaşyk üçin gepleşik geçirmäge razy etmek boýunça tagylla edýär. Şoňa garamazdan Merkez Aziýaly jeňçileriň Pakistanyň Weziristan atly regionundan çykarylyp Demirgaz Awganistanda ýerleşmegi dürli soraglar düretýär diýip synçylar aýdýar. Şaýmyrdan Olumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosunu indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosunu dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistanyň degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäris.
Aşgabatdyň Şor pasyology bilen ýanyşy oturan şor daçalyklarynda ýaşaýjylaryň käbirleriniň öz jaýlaryny söküp başlandygy habar berilýär. 4000 goly jaýyň ýerleşýän bu sewitin nähini deçenli takyk näçe jaýyň söküleni barada maglumat ýok. Şol bir wagtyň özünde bu owanyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä resmiler ýaşaýjylara ýakylan jaýlar üçin kompensasiýa berilip berilmejekdi barada maglumat bermeýärler. Bu barada kärdeşim Merdan Sariýew ýörükde video raport taýýarlady. Şol video raportyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Aşgabatyň etegindäki Şor pasyology bilen ýanyşy oturan şor daçalarynda ýaşaýjylaryň käbirleri öz jaýlaryny söküp başladylar. Ýatladyp geçsek, geçen hepde başlanan bu işin öňü paýtagtyň bir kararly etrawynyň häkimliginiň wekilleri daçalaryň eýelerini 25-nji maýy çelini jaýlaryny sökmek tawsyryp, bu görkezme möhletinde bir jaý edilmese, onda häkimetleriň özleriniň jaýlary yer bilen ýeňsan etjekdigini duýdurypdylar. Aşgabatly publisist Aman Murat Bugayew Tewitde bolup geçýän ýagdaýlar barada şeýle maglumat berýär. Aşgabatyň Demirgazyň şor daçalygyny 4000 semeti hozurlugy öz wagtyna daçerleri paýlanyp berilen bir pasyologdy hektan köse bolup onuň 4-ü ýaşaýjylaryň hatabyna gaýlaşdyrylan boş ýekizerem ýok ähli ýerde ýaşaýyş jaýlary özüm bollugynyň döwrüň tarapyna bap gelýän ýaşaýyş jaýlary falynyň ählitinde de adamlar ýaşaýar, olaram bir gelip şäheriň Demirgazyny şäherden etdilerdi ýerde keýpine ýaşan oklardy. Şäherdäki jaýlary darşylyk edýärler üçin özleriniň ýaşaýyşyny, durmuşyny nepdeýärler üçin gelip şäherde ýaşaýarlar. Häzirki wagtda bu ýerde ozal ýaşaýjylaryň öz hasabyny çekdiren turwalaryndan akýan tebi gaz hem kesilipdir. Finlayan bu görnüşleriňizde şorun ýaşaýjylary jaýlaryny söküp, ardan bahadan guruluşyk material hökmünde satýarlar. Häzir bu ýerde materiallaryny söküp almak üçin bir jaý ortaça 2000-3000 dollardan satylýar. Şor daçalygynda esatan paýtagtda öý ýazgysy ýa-da il arasynda aýdylýaly propiskasy bolanlar ýaşaýarlar. Yerli ýylatyň aýtmagyna görä, häkimet wekilleri ýumruljak daçy jaýlarynyň bahasynyň öwedini dolmak üçin kompensasiýanyň beriljeginden, berilmejeginden asla söz açmandyrlar. Şor daçalarynyň ýaşaýjylarynyň ýagdaýlary barada habarçymyz Murat Gurwan şeýle gurrun berýär. Adamlar häzir alabaly, bolar käbir bölümlerine mejbur. Käbirleriň ýaşyna ýerleri bar bolsa-da käbirleri ýok. Ma'lum bolýaly 19 martda Bagwanlar jemgyýeti ýapylandan soň paýtagtyň goloýundaky daçy uçastyklarynyň ählisi olara goly ýerleşen etraplaryň häkimlikleriniň garamagyny geçirilip, daçy uçastyklarynda gurulan ýaşaýyş jaýlary ýumrulyp başlandy. Häzirki wagtda çoğunu daçalygynyň uçastyklaryndaky jaýlaryň ýarpytyndan hem gowragy sökülip ýumruldy. Häkimet wekilleri çoğunu daçalarynyň ýaşaýjylaryny hem 25-nji maýy çelini jaýlaryny söküp emläklerini almaga ruhsat beripdirler. Emma şondan soň jaýlaryň ählisiniň häkimetler tarapyndan ýumruljakdygy ma'lum edildi. Şor daçalygynda 4000 goly daçy uçastyklary bolup, olaryň hersinde diýen ýaly ýaşaýyş jaýlary gurulypdyr. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Merdanyň taýýarlan bu maglumatynyň video ýazysyny biziň azathabar.com web saýtymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda türkmensanyň garawum.info arkaly girip bolar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Awstriýanyň prezidentini Türkmenistana adam hukuklaryna hormat goýmaga ünlemäge çağırýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 12-nji maýda Awstriýa diýen saparynyň gün tertibinde siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni gumanitar uğurlar boýunça iki taraplaryň gatnaşyklaryň şeýlede käbir halkara meseleleriniň maslahat ediljekdi resmi maglumatlarda habar berildi. Şeýlede gepleşikleriň esasy temasynyň Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklary bolup, energiýa meselesine aýratyn üns beriljegi aýdyldy. Bu barada kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dikkatiňize hödürleýäs.
Gurbanguly Berdimuhammedowyň 10-njy maýda Wiyana saparynyň öňü syratynda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Awstriýanyň prezidenti Heinz Fischer'e ýüzlenip Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenýänligine aladylanma bildirmäge ündediler. Fischer prezident Gurbanguly Berdimuhammedowdan Türkmenistanda 2000-njy ýyllaryň başynda tutsak edilip zor bilen ýitirim edilen onlarça adamyň ykbalyny aýdyňlaşdyrmagy soramak üçin pursady elden bermeli däl diýip Human Rights Watch guramasy ýaýradan beýannamasynda ýazýar. 2002-nji ýylyň noýabr aýynda ozalky prezident Sapar Murat Niýazowyň janyna kast etmäge synanşyk diýilen waka gatnaşyk taýplanan şeýle-de başga syýasy sebäplere görä tutsak edilen onlarça adamyň ykbaly şu gün küneçenlik hatda garyndaşlaryna da nämälim galýar. Hökümete degişli bolmadyk guramalaryň bilelikde alyp barýan olary diýri örkezüň atly halkara kampaniýasynyň sanawynda türkmen türmelerinde ýitirim bolan 60-dan gowrak adamyň ady görkezilýär we olar barada maglumat berilýär. Human Rights Watch guramasynyň türkmen prezidentiniň Awstriýa saparynyň öňü syratynda ýaýradan beýannamasynda guramanyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiri Rachel Denver bu saparyň Awstriýanyň Berdimuhammedow bilen onuň ýurdunda hiç kimin gozgap bilmeýän meseleleri gozgamak üçin seýrek mümkinçilikdigini belliýär. Maglumatda türkmen häkimetleriniň ýitirim bolan onlarça adamyň garyndaşlaryny tutsak etmek, olary işden gowmak, emlägini elinden almak we ýurdun daşyna çykmagyny gadagyn etmek ýaly kollektiwliň jezalandyryş usullaryny amala aşyrýanlygy habar berilýär. Awstriýa ýakyn iki taraplyň gatnaşyklaryň adamlaryň zor bilen ýitirim bolmagynyň bes edilmegini we ýitirim bolanlaryň maşgalalaryna habar berilmegi talap edýänligini Türkmenistana açyk duýdurmaly diýip Rachel Denver bellýär. Wienada Awstriýanyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň arasyndaky duşuşyň öňü syrasynda adam hukuklary boýunça türkmen inisiatywasy guramasynyň we adam hukuklary boýunça halkara partnerligiň Awstriýanyň prezidentiniň adyny bilelikde ýazan hatynda gepleşiklerde Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyna aladalanma bildirip prezident Berdimuhammedowdan bu mesele boýunça takyk borçnamalary soramagy çagyryş edildi. Maglumatda Türkmenistanda hakyky pozisiýanyň garaşsyz mediýanyň ýokdugy, raýat jemgyýetçiligine uly basyş edilýänligi, adam hukuklary boýunça halkara synçylarynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça bilermenleriniň ýurda goý berilmeýänligi, adalet sistemasynda korrupsiýanyň pazarlap ötenligi we häkimetleriň raýatlara garşy bir kanun çäreleri amala aşyrýandyklary aýdylýar. Türkmenistandan Ýewropa TV'ge gaz ýaktyrmak planlary boýunça ýakynky diskussiýalary nazara alyp, Türkmenistan bilen gatnaşyklara şol sanda energiýa hyzmatdaşlygyna, adam hukuklary hem kanunyň hökmürowanlygy meselesi bilen birlikde çemeleşmegiň zerurlygyny hasap edýäris diýip guramalaryň beýannamasynda aýdylýar. Şeýle-de beýannamada Awstriýanyň daşary siýasatynda adam hukuklarynyň ileri tutulýan meseleleriň arasynda görkezilýänligine we Ýewropa Birleşiginiň agza ýurtlarynyň 3-nji ýurtlary bilen dialogda adam hukuklaryny öňe sürmäge borçludygyna salgylanyp prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bilen gepleşiklerde adam hukuklary temasyny gozgamaga çagyryş edildi. Geçen hepde Ýewropa parlamentinde käbir Merkezi Aziýa ýurtlarynda adam hukuklarynyň ýagdaýyna seredildi. Şonda Türkmenistandaky ýagdaýa has uly aladalanma bildirilenligi habar berildi. 1-nji ýunda Ýewropa parlamentinde Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen partnerlik we hyzmatdaşlyk ulalyşygy boýunça diňlenşikleri başlanar. Munyň öňü syrasynda 17-nji maýda Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň we Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary boýunça gepleşikleriň geçirilmegine garaşylýar. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu barada öz pikir garaýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat e-mail belisi gmail.com e-mail adresimde hatur edip bilersiňiz. Häzirki wagtda Liwap welaýatynyň alyjylar jemgyýetine degişli sement satýan dukanlaryň açylyp başlanandygy we onda sementiň 1 tonnasynyň 220 manatdan satylýandygy habar berilýär. Mart aýynda prezident Berdimuhammedow sementiň lomay bahasyny kesgidläp, onuň 1 tonnasyny 175 manatdan satmaly eden soň, sement satýan hususy dukanlarda sementiň bahasy 330 manatdan däli 280 manatdan satylyp başlanypdy. Welaýatyň alyjylar jemgyýetine degişli sement satýan dukanlarda sementiň 1 tonnasy 220 manatdan satılsa-da, ilatyň bu dukanlardan sementi hepdede diňe bir gün penşenbe güne we diňe 250 kilogram möçörüne satyn alyp bilýändigi aýdylýar. Liwapda habarçymyz Osman Haliýewiň taýýarlan maglumaty. Liwap welaýatynyň owa şäherlerinde ilaty arzan bahadan sement satýan ýörite dukanlar açylyp uraldy. Bu iş welaýatyň alyjylar jemgyýetleri tarapyndan ýola goýulýar.
şol jemiyetlerin birinin özünü jora diýip tanadan işgäri bakda özlerine ýokardan görkezme berilendigini, onun şu ýylyň 20 martyndaky hökümet maslahatynda döwlet başlyklarynyň bu zerur guruluşyk materialyny ila düşin eliyeter etmek baradaky tawşyrygy bilen baglydygyny aýtdy. Şol maslahatda Türkmenistanyň prezidenti her tonnasynyň glomay sowdadaky bahasy 330 manat bolan sementiň bahasyny tas 2 hissa golay arzanladyp 175 manatdan satmak barada görkezme beripdi. Şondan soň 15-20 günläp dukanlardan sement bütünle ýitipdi. Sonra ol yine peyda boldy. İlki wada onu şol öňkü bahadan, ýagny tonnasyny 330-340 manatdan satyp uradylar. Golayda hususy dukanlarda sement birneme arzan bahadan, ýagny 270-280 manatdan satyp uraldy. Döwlet dukanlarında 220 manattan satýar. Ýöne döwlet dukanlaryndan şol bahadan sementi satyn almak dağdan mumiye tüpenlerinden yeňil däl diýip Türkmenawadyň ýaşaýjysy Hemra aýtdy. Onun tasdiklamagına göre arzan bahaly sementin satylýan dukanlarynyň golaýyna barar ýaly däl. Nowaty uly, özem olar. Diňe hepdäniň belli günleri işleýär. Nowata duran her adama berilýän de 250 kilogram sement. Ýaşaýyş jaýyny gurjaklar üçin bolsa, tonnalap sement gerek. Onsoň adamlar ýene de hususy dukanlara barmaly bolýarlar. Puluny kyskanmasaň, olardan sementi islediňçe alyp bolýar. Türkmenawadyň ýaşaýjysy Hemra sementin 2-3 bahasynyň bolmagynyň onun sowdasynda dürlük alplyklaryň ýüze çykmagyna da getirip biljekdigini belledi. Mysal üçin, döwlet dukanlaryna arzan bahadan goýberilýän sementin hususiýetçileriň eline düşüp gymmatdan satylmagy ähtimal. Hemra şu günler gaty çäklendirilen mukdarda arzan bahadan satylýan mal ýymy bilen bagly şeýle ýagdaýlaryň ýüze çykýandygy barada gürrüňleriň bardygyny aýtdy. Döwlet bahasyndan arzan satylmaly ýymy hususiýetçilerden 2-3 hisse gymmatdan isläniňçe satyn almak mümkin. Yerli resmiler sement bilen baglyda şeýle ýagdaýyň ýüze çykmazlygy üçin çäre görseler gowy bolardy. Prezidentimiz hem bu hakda berk tawşyrypdy diýip Hemra Azatlyk radiosyna berýän gürrüňiniň soňunda aýtdy. Habarçymyz Osman Halifowyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, sement bilen baglanyşykly şeýle ýagdaýlara siz hem öz ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde, etrapdyr owaňyzda duş gelýäňizmi? Bu barada bize gurrun bermek, öz başdan geçirýän tejribeleriňizi, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, ýa hem belläp geçişmi diýýäli biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimizde hatura edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS soradyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu böleginde okuyjylarymyzyň garaşlaryny bilmek üçin şu gün ir bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda yerleşdiren forumda gelip gowşan tesirleriň, käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Forumda okuyjylarymyzdan Türkmenistanda manadyň dolara görä 23 göterim hümmetsizlenmegi siziň durmuşyňyzda nähil täsir ýetirdi diýip soradyk. Bu soragy Facebookda Alişer adly okuyjymyz manadymam dolarymam bolmany üçin hiç ýyly täsir ýetirenok diýip öz garaşyny galdyrypdyr. Alatly beýleki okuyjymyz ýurduň içinden daşary ýurda pul uradýanlar üçin kyn, emma daşary ýurtdan Türkmenistana pul uradýanlar üçin iň gowy habar diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyz barada ýa-da beýleki meseleler barada öz pikir araşlaryňyzy, belliklerinizi öňünden biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu lomlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryna galyň.